Ine pälwanam indi seret kellesini tutup otyr. Sebäbi näme üçin göni geçirýäňiz çagalar birinji sanda? Ýa birinji sanda özüňiz diýdiňiz-a. Kim diýdi? Sen diýdiň. Näme? Bar belaň köregi sende. Näme diýdim? Näme diýdiň? Birinji saparda şans berip bilýäňiz diýdiň. Iki gezek iki aýdymdan ýerine ýetirip bilerler, ýöne ikinji ikinji zatda ol näme? Ikinji tapgyrda. Hawa, ikinji tapgyrda eýýäm bolanok diýip. Zat etdik-de. Ýöne meň sözümi zat etdiler-ä, ýöne özlerem bar-a, men şuny aýdaýyn-da, tomaşaçylar, ine özi barka aýtjak, biziň žurilerimiz gaty dözümsiz. Dözümsiz siz. Onyň-a dogry. Gaýdaý bolup bolýar, ony şo bir ýerjede plus tarapyny görüp çykarjak bolýarlar-da. Şo-da, şo-da. Çagalara ýok diýip bolanok. Ine müňden biri bäşinji tapgyr taýyn, halypa-da gördi. Indi gowumy, gyzyklymy zat ol kommentariýalara sorap durjak ýaly. Goý özlerine goýaly tomaşaçylar. Dogrudan biz elimizden geleni Gaty gyzykly serediň hökmän. Nesip bolsa. Ine taýynjak. Pälwan halypaň kellesini tutup oturanam pikire ne haçan goýbermeli. Şowy. Rabota. Rahatça oturypjyk ünslüje tomaşa edip maksat tutup hemem arzuw edip şular ýaly biziňem zawodymyz bolup şular ýaly döwrümize mynasyp telekeçi bolup şular ýaly gowy önüm bilen halka hyzmat etmek hemmäňize nesip etsin. Biz Nesil kofýanyň zawodynda öňem bir gepleşigimde diýipdim, kiçijik şäher ýaly diýip. Ine, häzir zawodyň içine doly aýlanyp, doly tanyşdyrjak. Şu ýerdäki arassaçylyk düzgünleriniň berjaý edilişi ha men elimi aldyrdym. Men elimi galdyrdym. Hemme tarapda hem kämere arassaçylyk düzgünleri geçirilip dur-da te iýmit bar bärde. Iýmit bar ýere bile şuny ýaly geçirilýär-de, görýäňmi? Nähili? Ine. Hepdede bir gezek basseýka, sauna gidilýär ýa-da hepdede bir gezek nesil kofe, kofe içmäne gelseňiz, özi arassaçylyk düzgünini edip berýär. Göräýmän, hä men arassaçylyk düzgünini berjaý etdim diýen ýalydyr. Ýok. Entek ýene-de düzgünleri bar. Indi muňa seret ine. Sagadyňy aýyrmaly. Ine, al. Indi bärde şeý diýýän. Men şuňa aýagymy basdym şu wagt. Öňçe elimi dezinfeksiýa etmäni. Şoň üçin hem täzeden geçmeli. Ine geldim täzeden başlaýan indi. Dezinfeksiýa etdi. Ýaşylam ýandy. Ýaşyl ýandy. Men girdim adamlar. Men girdim. Şu wagt gowy bir arzuw edilen okuwa giren ýaly boldum he. Men girdim adamlar. Nesil kofe muňa seret. Muňa seret ow. Allajan. Bize nesip etsin şamyda. Ine. O baryp aňa bir nesil kofe guý diýäňa. Şol aňsat-ow bäri içinde işlejek bolsaň. Ine. Şu zat şu zada gelýänçä eý gyzgynjak-eý, gyzgynjak. Gyzgynjak. Edil türkmeniň çöregi bar-a, şoň gyzgynjakka bir üýtgeşik ysy bolýar-a ýakymy. Ana, çuwaş kofýaň bir üýtgeşik ýakymy bar. Myň içiniň arassaçylyk düzgünlerine serediň. Ýekeje-de köwşüň yzy ýa-da ine sen haýsy tarapda çyraň düşýän ýok. Indi şoçy bisen, indi sowamaga geçdi. Sen şeýle gürläýse, halam ýaly şu ýakynda baryp durup gürlenýär-a gazanyň zadyň ýaly. Men-ä şony dogry hasap edemok, şonuň üçin bärräkden düşündireýin. Ine şu wagt şu bişen, indi sowadyp otyrlar. Sen indi kameraňy görkezäý. Şu wagt o dünýä belli atly-atly kofeler şolaň zawodlaryndan göwrüm boýunça belki kiçi bolup biler, ýöne hil boýunça, ulanýan enjamlary boýunça hiç bir zady çig maly boýunça kem däl. Indi şu nesil kofesiniň däneleri dünýä ýurtlaryndan gelip dur. Ine şu ýurt Guatemala. Guatemala diýip ýurt, Guatemala diýip ýurt barmy? Üýtgeşik ýurt hä? Bir kartada barmy? Tüwele. Gwatemala bolarmysyň? Hawa. Gwatemala, ýöne ýazylanda Guatemala diýýär. Boliwiýa ýurtlary, Boliwiýa, Boliwiýa, Boliwiýa diýen, ine, o, Braziliýa, ine, Ronaldo, Neýmar, Ronaldinho ýaly oýunçylar, ine, şu kofeniň içi, ine, Rwanda, ýene Braziliýa, Wýetnam, ine, Wýetnam. Ine, bu-da siziň heziller edip içýän nesil kofäniň taýyn görnüşleri. Galdyraýda dost, giden ere, eý bir galjak bolup ýatmany. Ylgap ýör seni bul adam göräýmeli eken, bir knopka basýa galdyrýa. Ine, bu-da ine kofe ýüklendi, taýyn görnüşi. Nesip bolsa birki günden ýa siziň aşhanaňyzda, ýa-da siziň aşgazanyňyzda bolýar. Ikinjisi has hili lezzet berer. Durmaly däldi, içilmeli, lezzetini duýmaly. Haçanda siz nesil kofeni içeňizde, siz yhlasyň, mähriň hemem bir hiliň tagamyny duýarsyňyz. Ine bärde nesil kofeniň kagyz gutujyklary öndürilýär. Ine. Şu wagt birinji köýnegiňi geýdi. Soňra gyzgyn zatda. Şonuň üçin eliňi ýakmaz ýaly ikinji köýnegini hem geýdirýärler. Gözüňi getir. Ine gitdi. Ara. Ana, ine. Ine besedkaja bar. Işgärler üçin, gelen myhmanlar üçin, ekskursiýa aýlanjaklar üçin. Ýör ofisiňi görkezeýin-le. Bäri garaşylýan ýer. Bäri ine myhman kabul edilýän ýer. Bu ýerde tanyş bolmagy mümkin. Nesil kofäň roligindäki ine olaryň öz ofisi Aman bilen Azadyň oturan ýeri bärde menen jüründiginden içiren ýerim. Bäri ofis otaglary, ha men bular bilen häzir gürleşelim, näme bilen köpüsi iňlisçe gürleşelim. Ha. Ine iň gowusy şeýtýän hemme dilde şo şeýle-de. Ine. Bärde goja Fotosessiýa geçip bolýar. E ony oda. Ine. Aýna. Arkaýyn bärde klip düşübermeli. Şu wagt dünýä standartyna laýyk gelýän, dünýä bazaryna çykjak Nesil kofýanyň taýlanyşyny gördük. Bu zatlaryň aňyrsynda ullakan şert bar. Bize şeýle şertleri döredip beren Türkmeniň alnyndan ak gün bolup dogan mähriban Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp-köp taňryýalkasyn aýdýarys. Belent başlar aman bolsun, Allajan ömürlerini uzak etsin. Hemme tomaşaçylarymyza-da Nesil kofýanyň agzybir toparynyň adyndan hem size Nesil kofýany saýlaýanyňyz üçin hem köp-köp minnetdarlyk bildirýäris.